Soňra Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Russiýa Federatsiýasynyň hökümetiniň başlygynyň orunmasary Patrushew bilen duruşdy. Oň dowamyny iki dostlukly ýurdun arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmegiň möhüm ugrulary ara alyp maslahatlaşyldy. Häzirki döwürde Türkmenistan bilen Russiýa Federatsiýasynyň arasynda ýola goýulan ykdysady gatnaşyklar sazlaşykly ösdürilýär. Bu bolsa iki ýurdun eksport-import amallarynyň netijeli häsiýeti iyi bolmagyna giň ýol açýar. Patrushew giň ösürli halkara maslahatynyň çäklerini, iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýyny we ony ösdürmegiň geljekki ugrularyny ara alyp maslahatlaşmaga döredilen mümkinçilik üçin hoşallyk bildirip, Gahrman Arkadagymyz we hormatly prezidentimizi gözel awazda geçirilen halkara maslahatynyň ýokary derejede gurulanyny bilen gutlady. Şeýlede ol Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Putiniň hem-de Russiýa Federatsiýasynyň hökümetiniň başlygy Mishustiniň Gahrman Arkadagymyza we hormatly prezidentimize iýberen salamlaryny hem-de aýdan hoşniýetli arzularyny ýetirdi. Gahrman Arkadagymyz hoşniýetli gutlaglar üçin mehmana minnetdarlyk bildirip, öz gedeginde Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Putin we dostlukly ýurdun hökümetiniň başlygy Mishustine özüniň iň gowy arzularyny beýan etdi. Bellenilşi ýaly häzirki döwürde Türkmenistan bilen Russiýa Federatsiýasynyň we onuň sebitleriniň arasynda dürli ugrular boýunça ýola goýulan gatnaşyklar işleň ösdürilýär. Şunda halkara hyzmatdaşlygynyň möhüm ugru hökmüne ikrar edilen medeni insanperwer gatnaşyklarynyň işleňleşdirilmegine iki taraplaryň ähmiýet berilýär. Soňky ýyllarda iki ýurdun arasynda söwdanyň we özara harit dolanşygynyň meseleleri iýdigi derli artýar. Netijeli hyzmatdaşlygy mundan beýlägem ösdürmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny belläp, Gahrman Arkadagymyz hyzmatdaşlygyň dowamyny bilelikdäki taslamalary durmuşa geçirmek boýunça oňun tejribe toplananyny aýtdy. Duşluň ahyryny özara bähbitli gatnaşyklaryň hemme taraplaryň sazlaşykly ösdüriljekdigine ynam bildirdi.